Türkmenistanyň prezidentiniň içerki sarp edijileri berilýän toguň netijeli we tyksitli ulanylmagy üçin anyklaşdyrmazdan ähli çärelerin görülmegine uly ünsüň berilmelidigini aýtmagynyň ýany. Lewawyň administrativ merkezinde köpçülikli ýagdaýda elektrik togunyň üçünçüligi bilen bagly hyzmatlar çäklendirilip başlandy. Yerli ilat Gurbanuly Berdimuhammedowyň 15-nji oktýabrdaky çykysyndan soň amal edilýän şäherleriň häzir günleriň gyýtgalyp, gijelerin hem uzaýan döwründe öýlerine köp sany oňaýsızlyklary döredýändigine aýdýar. Türkmenawatda ýer-sagat 7-ler töweregi iňrik ýagtylyp başlasa da 2 hepde töweregi wagt bäri bar edara kärhanalaryň hatda köçeleriň uğrundaky ýagtyldyş ulgamlary eýäm daň sagat 6-da öçürilýär. Şeýle akşamlaryna daşky çıralar garanky düşenden 40-45 minutdan soň ýakylýar. Diýip Türkmenawatly ýaşaýjylaryň biri 2-nji noýabrda yerli habarçylarymyzyň birine gurrun berdi. Ol bu ýagdaýlaryň esasan hem ulug eýelerine yaramaz täsir ýetirýändigini sözüne goşdy. Türkmenawadyň ýagtylyk edaralary şäheriň esasy bitarap Türkmenistan we Niýazow şaýollarynyň uğrundaky çyralary has ir ýakyp we has soň öçürýärler. Emma şäheriň beýleki köçeleri her gün ençime sagatlap tümlükde bolýar. Welaýatyň merkezi şäheri bolsa da ulagyny hamaly diýersiň hiç bir ýagtylyk sütünleri bolmadyk çetdäki bir owanyň içinden sürüp barýan ýaly duýarsyň. Diýip 40 ýaşlaryndaky Türkmenawatly belledi. Azatlyň yerli elektrik närmenleri bilen söhbetdes bolmagy basyran habarçysy soňky çärlerin Aşgabatdan elektrik toguny tyksitlemek boýunça berilýän görkezme esasynda amal edilýändigini anyklady. Ol elektrik idaralarynyň gözegçileriniň her gün daň bilen şäheriň köçelerine aýlanyp ýanyp duran ýagtylandyrjylary üçürmek talap edýändiklerini, hatda haýwat hymatýandyklaryny belledi. Entek şäher ýagtylmanka elektrik edarasynyň barlygçylary gelip garawulluk edýän edaramyň daşyndaky çyralary öçürmegimi buyruk berji ähengde talap etdiler. Entek taş töweregiň garankydygyny düşünürjek bolsam-da olar öçürmejek bolsaň 500 manat jerime tölersiň diýip haýbat atdylar. Diýip howpsuzlyk aladalary sebäpli atandyrylmasyzlygyny we isleýän edarasynyň adylyň tutulmazlygyny soran ýaşaýjylaryň biri belledi. Ýokarky ýagdaýlar boýunça yerli häkimliklerden we energiýa idaralaryndan goşmaçy maglumat we kommentari almak boýunça günüň birinji ýarymynda edilen finansklar netije bermedi. Sol bir wagtda Lewaply habarçymyz 2 hepde töwereg wagt bäri Tebitde gaz üçünçüliginiň hem çäklendirilýändigine ünsü çekdi. 15-nji oktýabrda ähli kerpiç zawodlarynyň gazyny kesdiler. Munyň netijesinde kerpiçiň we hekiň bahasy tas 2 hisse ýokarlandy. Odol 2000 kerpiç 500 manatdan satylan bolsa, häzir onuň narhy 850 manata galdy. Odollar kerpiç zawodlary adatça 15-nji noýabrdan soň ýapylan bolsa, häzir olar eýäm oktýabrda işlerini togtatmaly boldular. Diýip bu ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Galy bertede habarçymyz sentýabryň başynda Lewap vilayatynyň çärji etrafynda uly dawara bilen açylan gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň entek hem işe girdilmändigini, häzirki wagtda onuň anyklamagy başartmadyk sebäplere görä generatorlarynyň täzelenýändigini aýtdy. Bu soňky özgörüşlikler geljek ýyldan başlap yerli ilatyň sarp edýän elektrik togunyň bahasyny 2 hisse artdyrmak boýunça planlar baradaky habarlaryň ýanyna gabat geldi. Türkmen hökümetiniň maslahatlarynda adatça ýurdun öz ilatynyň ençimi ýyllardan bäri kösenýän tok etmezçiligi barada kelam söz aýdylman. Munyň deregine ýurtda öndürilen elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara eksportyny artdyrmak barada gurrun edilýär. Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň ýanwaryndan başlap suw elektrik energiýasy we TV gaz ýaly ilaty çärik asarlap muht berilen ýeňillikli harytlary hyzmatlary ýatyrdy. Bu karar halk maslahatynyň 2018-nji ýylyň sentýabrynda geçirilen mejlisinde kabul edildi. Sonda ilatyň durmuş derejesiniň ýokary galandygy aýdylypdy. Häzirki wagtda ilatyň hem giýdirjileri görnetin artdy. Fermasyly gazan jetmek, çağlar ekläp saklamak üçin giň mümkinçilikler döredi. Emma azatlyk ýurtdaky dowam edýän ykdysady krizisiň gyçylygyň we gymmatçylygyň arasynda gurupdan düşen ilatyň gün güzären aladalarynyň has hem kynnaşandygy barada dowamly maglumatlary berýär.